Awganistan'ın paytagty Kabulda janynyň geçen hüjümçiniň NATO'nun ulo kerwenine hüjüm etmegi netijesinde parahat ilatdan adynyň bir ýaşaýjy helak boldy we başga 19 sanyny yaralandy. Kabul'un halkara aeroportuna barýan ýoluň uğrunda amal aşyrylan bu hüjümüň jogapkärçiligini Taliban hereketi öz üstüne aldy. Bu hüjümde NATO'nun howpsuzlyk güýçleriniň arasyndan adam ýetkisiniň bolmanlygy habar berilýär. Ermenistanyň paýtagty Ýerewanda köpçüliklerin protestlerdäki aktivistleriň aglawasynyň öýlerine dolanmagy netijesinde demonstrasiýalardaky adamlaryň sany azaldy. Ermenistanda elektrik togynyň bahasynyň gymmatladylymagyna garşy geçirilen protestler inni 2 hepdeden bäri dowam edýär. 27-nji iýunda Ermenistanyň prezidenti Serj Sarkisyan planlaşdyrylan elektrik gymmatlamasyna hötde gelmekde ermenilere maliýe kömegini bermegi wada beripdi. Käbir protestçiler Sarkisyanyň hödürlen bu teklifini reddetdiler we köçelerdäki protest çäresini dowam etdirjekdigini wada berdiler. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde Kırgız protestçileri ýurdun konstitusiýon sudundan kowulan kazy Klara Sorunkulowa öz gollawlaryny bildirmek üçin esasy hökümet binasynyň öňünde ýygnandylar. Sorunkulowa Kırgız häkimiýetlerini saýlaw kampaniýasy üçin maglumat ýygnamak maksady bilen raýatlaryň biometrik maglumatlaryny ulanmak planlaryny tanqid eden soň konstitusiýon suddan kowulupdy. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanyş boldunuz.